Oşo mebna bilen ulama-i Türkmen Sahra awwaldan şu hakkında kan oklaşıpdırlar. Qadim Abdülkadir Ahun Dağıstani merhum Yarmadahun Tağhirin ustadı bilen Ptada Nadarahun Mahri Qarincik diye. Mene gözüm bilen gören adamım, tataşan adamım. Şu zamanlarda yani takriben çizdir hududa 40 yıllarının avval vaktiki Abdülkadir Ahun Dağıstani şu Mevludkhane Murabecani, Halaf-ı Şeriat Mevludkhaneni, Halaf-ı Mezhebe Hanefi Mevludkhaneni mantıqada yurdu vuranla şonuna şu Nadarahun Mahri Qarincik Allah rahmet etsin bendeni. Şol Hudaýyň bendesiniň öwünde durup, kimiň öwünde durup? Şo Yarmadahun Tağhirin ustadynyň öwünde durup, tembir etmekden bir şerait bilen, beýtgen işden bilen mundan soňra pan tama bolmakly goýra gyndyp, şoňa gaty barakyp aýdan kepler bar. Ondan sonra fe yestemi ahli hadihi qarya. Kulluhum şulan oban adamlaryň hemmesi üýjüpdir. Näparum? Wa yaqludu dukurun beýnati erkekler hele bilen gaçypdyr. Teň şiniň dogry dedi. Şoňkuny şeýle. Şoň konuna şu Mevludkhane jelete bilen efäşikär ýylyň arasynda barakym hele erkek gaçyryp ketip ýerler. Akuna oşo goýup ber. Inelekem orada şu jelete Mevludkhane tutulan salon, ulaqan salon. Inelekem orada bakuna anna orada inelekem orada heleleň arasynda efäşikär bar ýa öyle ki. Aya şeýle bir Mevludkhane hele erkek gaçyryp şeýle bir dat nirdi dogry bolup başar musulman dogry. Taqdir şonu şu wagtda, ýani 40 ýyl mundan awal hormatly ýanky ol Nadarahun Mahri Qarincik şu zamanda sen tutýan Mevludkhaneň hele erkek gaçyryp ýarsyň diýipdir. Şu zamanda alal iradsy. Şu konu şeýde. Ve yaqludu dukurun beýnatihim hele erkek gaçyryp ve kana ma kana sadır bolup dur şeriata tertat. Toram diye eleyse hada hurujan minel insaf. Ay insafdan çıkmak dämşidi. Alam takhafu min Allah ey taqdir sen Allah'dan korkmayan kendikdir. Teniki bena Mevludkhane Halaf-ı Şeriat gelip munkaratda bilen sen gelip taşmandan camiaten rabat berýärdiň. Alam takhafu min Allah siz Allah'dan korkmayan. Ve hal hada illa bey'u dini bid dunya ayaşy dini dünya satmak dämşidikdir. Kim aýdypdyr? Men aýdan görüňüm. 40 yıl mundan awal şu Mevludkhane Halaf-ı Medefenefini rabat berip durýardy. Aýdylan görüňler. Emma Hudaýdan korkyan tapylmapdyr. Oşlarda şoňda bes etmepdir. Alam takhafu an tadkhulu fi wa'id qawlihi ta'ala. Hudaý Taala Qur'an'da aýdypdyr. Ve la teşteru bi ayati thamanan qalila. Ey bendelerim meniň dinimi, meniň diýanatymy, meniň ähkamatymy şu dünýä satmaň diýipdir Allah Taala. Şu korkmaýanmy, şu Hudaý Taala şu aýdanyma, şu Halaf-ı Şeriat bena Mevludkhane şu suratyny jere okup durdyňyz. Şu aýat dini dünýä satmak näme diýip boldy. O Hudaý Taala şey diýipdi. Ey şunu içine girmeklikden siz korkmaýan diýip başlaryp korkup